Lewinim. Her basan aýagy yzym tagma bu ýer, bu ýer zolagyna. Iş bererin men diňe bir saňa däl, ýer togalagyna. Sorag saňa, hossaryň kim, kim saňa arka durubiljek, liboýyň bilen görüşjek diýdiň, kowumga ýeke özüm barabiljek, al ýanyňa Begmyradan, kör diýsem kemsinme. Saňa sögmänem namys bilýän Begmyrat kör lakam atly itden egsigine. Şo bir temada saklamany öwren beý diýsem egsilme nirden gelip çykdyň saňa ýeke täk ilkinji sorag al hany dotsunyňy garaş hiliňde edin özüňe gorag jemlän abraýyň jemleseň sygar diliň aşagyna öňem sizi göremok gezip bören ýaly aýagymyň aşagynda her kim birini saýlan bolýar süýtden doýmadyk saýlaýanam türkmen rebi başyndan soňuna repa saýt däl aýlaýaryn Oraz size goýdy aglaman kemsinme. Sungatdan paýy aslynda repde karol şolar repe saýt däl Abdy daýy.